Şu adam şapkaly zatly. Bu duraýka. O gara gyzly bar. Ýöne gara Eje. Dur. Bir zat sorajak bolýanlar. Ine şuma gülälek-dä şul. Men ýüzi gözi diýip diýemok görgüli. Gowy çaga. Akyly. Gowja eje jan. Indi dogryňy aýt indi sen ene-de iki çagaňam çaga. Duraý-da Orunjan duraý-da. Şu ol işeňňirmi men işeňňir? Wah-eý, wah-eý. Sen işeňňir, hemişem sen edýärdiň. Hawa. Olam indi öz öýüne tüweleme bela ýaly edip başlapdyr. Bizde ýaltanýat-da sen etýäň diýip arkaýyn bolýardy. Ýöne öz 58-mi arassaçy saklaýar. Nahar nädýärdi eje nahar? Nahara dökdi ýöne bärde näme aý Men eje ökde. taýýarlap otursa sen ökde o sen edýäň Hawa, ýöne. edýärdim. Maňa dözmän edýärdiň-de ol arkaýyn. Hawa. Gidýär gelýär işe ýatýar Hawa turýar. şu günem ejem bir zada gynandy diýdim-dä ol gynanmaly däl eken diýdi eje. Şeý diýdi men ylgap çyka gelendirin görýäňmi ýanyňa. Agaý wah biderek zat üçin ak Hawa gynandy da şu kelläňi agyrtdyň borly eje geçdi bolsun. Ahyr meni gowy eje ondan bergili bolar. Duraýda bir aýnasyny çalyşdy şol eje. Ýok gyz sensorly owadan gyraryp dakdym ýörite seň üçin. Bolýa ejejan seret indi şu görýän adamlaň ýüzde seret 99% prosendi saňa salam aýtýanlar Genjemjany Oşşa diýýäler, ejeme meňzäpdir diýýäler, hawa, birem öňräk, Wah, wah, meňem ejemjan şeýle bolaýmaly-la ýanymda diýip ýazypdyr. Hawa, ejesi aýrylypdyr-da. Hawa, aglap ýazypdyr, menem şoňa gyn. Grandyňy açaýma! Aglama! Ejem aglama gylygy bardyr, aglama ejejan. Garaz, şoňa meňzeş kän zat ýazypdyr. Hawa, eje-de adama myhman. Bäşik bar ýok. Hawa garaz salamlaryny ýetireýin ejejan. Seni gowy görýäler. Ejeň çyndanam şonýa prostoýmy diýýäler. Ýok, rol oýna diýýäs urup sögüp. Ejem oturtdyrýa. Rol oýna diýýäs. Diýipdir Güleş görkez aýda täzeden görkez. Hany görkez. Haýranym hekgerýär podpisçiklerime. Goý podpisçiklerim diýip imoda 3 sany adamyň bar welin görgüljik. 3000 adam, 4000 adam bar. Oh my god Gülälek sen ýyldyz ekeniňde habar. Şunuň blogdakylaň özi 650 adam. Çörek. Onda seň podpisçigiňden blogdakylar kän eken. Podpisçikler 3000, 4000 adam diýýän ot men. Ýo ynanýan ynanýan. Ýo. Ýo bolýa ýöne podpisçikleň bar blogdakylardyr. Aga ýöne haýran galýan eýýäm şol şolary görüp. Eje. 220 manat baha 230 bölek otdy. Aga maňa näçe ynanamok şeýdip Ynanýan akylym ýöne 600 adam mende blogda ýok u ne может быть diýip görýände. Onam dokazat etjek men. Ýo etme akylym. Näçe adam bar gör. Hany göreli. Çörne spisok. 449 adam. 449 gözüň ýaman gowy görýän eken. 499 adam. Blokda. Seret, hawa. Blokda. Ha, dur gaşyk garaş açýança, garaş indi. Lan bular. Ha, blokda. Blokdakylaň gürrüňi. Köp zady bilýän. Güläle, ony ýarty adam bloklasyn. Dur diýýän, indi seret. Gel. Edilmedikler. Dabawt edilmedikler. Güläş bar, imoda aktiw. TikTogam ýok, Instagramam ýok. Seret ene bular. Men ene öwünjegem däl. Çörek ursun ene. Seret. Bolýa, bolýa. Dur, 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 dakança gitjek, gel. Aga ony. 6000 beýdip sanap bilmerin, Güläş bolýa, ynandyk. Öt günämi, Güläş, öt günämi. Dabawt edim, edemok. Bolýa, sen almaýan akyl. Türk dökän bara men bulara şeý diýdim, men oglan doganym rugsat berse görkezerin diýdim. Oglan doganyň ýok ýaly-la siziň ýanyňyzda diýdi. Indi görkezmek bolanok-a. Ha, bolanok. Hä? Gymmat, gymmat. Şu adam şapkaly zatly. Bu duraýka. O gara gyzly bar. Ýöne gara daga, gökje işigem gitdi, kompleks bolup düşäýsem eken. Bu adam bedeninde görkezäýinmi? Ýa o şey gapdyrmalyk diýen. Baý podpisçikleriň köp Olam bilmesi haýsy suraty awtordan bar. bolsa belli-dä. Hemme ýerde men goýdum. Baý zatda goýduk. A Sähra berkararda palto alman edildi. Üç bolup surata düşdük. Gülälek sen goýaňok, men goýamok, sen goýduň sen. Senem goýduň Instagramyňa Ýüzüni goýduň. ýapyk goýdum belli. Ýapyk däldi gyzym. Ýüzi ýapyk Sen bar goýdum. Gülälek men kän ozal etjek. Görk utanýa, bedenemde görkez. Çynymy aýdýan. Näme diýen, gel aýt. Seret. Şeýdi, klik, editorlar sizden moşny edide garyşandy. Esasanam kliker diý. O näme bolýan? Meň adym. Ismail kliker. Bolýa ikisiniň adyny tutýan. Ýa meňkini tutmamyň kaşy. Şeýdi, editorlar sizden gowy edýär. Podpisçiklerimden laýk sorasam nädýär? Goýýarlar sen şeý diý sen. Bolýa. Ýasany görersiň keşde. Hawa. Bol diýip goýduk-da. Bol diýdiň-de men on ýaly zada dilim öwrülenok Ismail. Dilim aýlananok on ýaly Sen orsýetçe. eýýäm kamera alyp otyrsyňmy? Hawa dagy näme? Aý. Bolaý olam. Podpisçiklerimden laýk sorap gör agay men hiç hili tiktogym ýörenok aýja. Men bir şey diýip ýatypdyr. Nemäni aýla daşyndan diýipdir. Telefonyň üzärligi aýla daşyndan diýipdir. Bolmasa näme sen näme adamdan eýni edip näme etjek. Ýok, indi-de görülse gowy da eje, ýa goýýan zatlarym da. Görülmese görül. Aklym men aktiw boljak bolyn sowsem tiktogyma bara glaza degdä kyn görmeseňiz repost ediň laýk basyň kommentariý ýazyň garaz bara irdenden bäri hä irdenden bäri nastreniýam bara nola düşüp otyr şu wagt bir zat boldy. Muny ýatdan çykarmak Senem soran bolýalarda. Senem gaty galdyňa. Geýinme bolma. Paçaň betmi? Kimiň balagy gyzym? Maryam. Üstüňdäki? Maryam. Hany öz pijamalaň? Getirmedim. Lajyk görersiň. Aýşe. Çorabı. Salamlaş dagy. Salam. Eje, saçymy özüm ördüm, gowy bolupdyr men. Aý, gaty gowy bolupdyr. Bir kemi şol Birini eken. hep burkadyny birini beräýdim. Çöregiň käne eje. Eje, Çörejigem goý. eje men Güläşiň zatlarynyň üstüne. Eje. Paketjiginem goý. Çöregiň käne. Käne ýanynda doka gerek. Ha, doka gerek. Käne ýakylyp. Al al Güläş. Nesibe. Şuny gürletme gaýra. Ýok. Ber çörek sörek ýokmy? Aha, çöregim bar, Zahra. Iki sanja bulka bilen ne может быть tik görýän bu gün az zat al. Bolýa, gülýä. Ýok, bu gün niýe az zatlar aldyň? Hany? Alaýjak hereket şu. Nesip etsin ýa. Ýok, ejemem gygyryp başy. Bolýa, oýun edýäs biz, oýun edip diýýäs. Göwnüň alýaňmy şony? Göwnüň alaýma, bagyşla göwnüň alsaň. Ana. Näme getirdi? Haçan? Men getirdim-ä ony. Hawa, men getirdim. Bolsun, bol. Al, al, oýun edýär tapyl. Al, al. Bolýar, bolýar. Ýo zat diýem. Makul äşli. Noş bolsun akylym. Noş bolsun. Ine, çör. Näme? Ine, sen. Ine, akylym ýaňky gelir. Bara. Nirden? Öýe geldim akylym. Meluşka-da gelmedi ýene. Türkde o zat-da akylym. Türkde çaga ýok, zat ýok. Bärde enelerinde, ýagny men ejemlerde çaga zat bolansoň, şolara gaty gyzýar dänim, höwes etýär. Şo şo çagalar şoňa gyzykly gelýär. Onuň gel banýa gir, a men şeýderemi muny. Gel banýa gireli. Gaýdar diýseňem etmedin ertir irden turansoň alyp gaýdarys diýip şeýdip oturdyk ejem ikimiz özümizçe. Ondan soň ertir Hüm ertir alyp gelerin garaz şolar ýalak gelmedi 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 Melukga. Aý bir tarapdan menem ony zat edemok nämçük gelmediň nämçük geleňok diýemok sebäbi Aňyrda ýüregi gysyp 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 zynjyrdan boşan ýaly-la, çagam düşünegenmi şon ýaly. Ertir birki sanyjak açylyşa, uý birki sanak diýip, bir açylyşa gitmeli. Saçymy boýandym bakalym. Bir açylyşa gitmeli ertir nesip bolsa. Ondan soň agşam ejemleri o nahar alyp gitjek bir ýerik hemmämiz bile maşgalamyz bolup. Indi ýakynda biz türke gaýtýas Aýmeleň okuwy başlamakka şoň üçin indi iň soňkuja günlerimiz bile geçirjek günlerimiz. Şoň üçinem birazjyk öz maşgalam bilen ertir agşam nahara gitmekçi. Ondan öň bir açylyşym bar. Garaz şolar ýalak. Ýakynda gara Türkiýä gaýdýas. Indi Melukgaň okuwy başlaýar. Taýlanda-da gidip bolduk akylym. Onam martyň aýagyna, apreliň başyna zadyna geçirdik. Aýmelegiň ikin. Üçünji çärýek bolýarmy? Garaz şonda bir 8 günlük nemämiz bar. Ýene tatilimiz bar. Kanikuly bar Melukgaň, şoňa geçirdik garaz. Şolar ýaly akylym. Köp soradyňyz. Samsyk zat aklyma geldi şu wagt. Düýn biri bilen jedel etdik. Jedel etmedikde tapyp bilmedik. Belki siz tapyp bilersiňiz. Podstawkaň türkmençesi näme? Gaýrat edip ýazyň.